Hemmäge salam dostlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bu video adat filmler hakynda däl. Bu Uruşyň, tebigatyň we durmuşyň hekaýasy. Bir tarap ýüzük üçin uruşjaka, beýleki tarap hem ýer üçin uruşýar. Bu filmler sana dünýäni ikkenle diňe ýamanlyk dälini ortaýar. Taýin bolsaň başlaýar. Bir ýüzük bar. Ýöne bu ýüzük bedäg däl. Bu ýüzüň güýji dünýäni ýykyp biler. 2001-nji ýylda çykan IMDb ratinginde 8,8 bal alan The Lord of the Rings filmi $93 milyon düşürildi. Rejissor bolsa Peter Jackson. Hawa ol bu dünýäni nolan döretdi. Film daty ýoş başlaýar. Hobbitler, ýaşly ýerler we asudalyk. Ýöne şonda bir zat bolýar. We sen düşünýärsiň, bu hekaýe asla ýeňilläl. Bu filmde uly gahryman ýok. Kiçik, gorkýan, emma jogapkärçilik ägir uly hobbitler bar. We ýol şeýlelikle başlanýar. Täze dünýäniň atmosferasy seni haskam içine çekýär. Bu film sana diňe şunu diýär. Eger sen şüýük götürmeli bolsaň näme derdin? Eger sen hem jogap bilmezsen bolsaň The Lord of the Rings hökman öz watchlistime goş. The Lord of the Rings 2 The Two Towers. Bu bölümde inni hekaýe oýunlar, inni urşuňy ýitgelýär. 2002-nji ýylda çykan bu The Lord of the Rings The Two Towers IMDb ratinginde 8,7 bal aldy. Bu film takminan $94 milyon düşürildi. Rejissor bolsa ýene-de şol öňkü ustad Peter Jackson. Bu film birinji bölümden hat agyr has gara we hakyky dost finalýar. Anam çatatça ýol bolsa indi has hopul. Bu ýerde her kim gahrman näl? Käbirler ýykylýar, käbirler güýçlenýär. Bu film sana ýakyna uruş boljaklygyny duýdurýar. Atmosfera gatwyşy, saz, owaz, sahnalar seni hasan film içine çekýär. Bu film sana şunu ortaýar. Hakyky güýç kılıçda däl, hakyky güýç karada. Bu uruşdan kim diýer çykýar we kim özüni ýitirýär. Sebäbi bu bölüm hemme zady ýüketýär. The Lord of the Rings 2 hökman öz watchlistine goş. The Lord of the Rings 3 The Return of the King. Bu ýerde ýolu torýar, emma baha tölenmeli. 2003-nji ýylda çykan bu The Lord of the Rings 3 IMDb ratinginde 9 bal aldy. Bu film çykdyjy takminan $94 milyon. Rejissor bolsa şol öňkü ady taryha giren adam Peter Jackson. Bu 3-nji bölüm hemme zat jemlenýän ýer. Söz ýok, diňe karar bar. Gorky ýok, diňe ýüzleşme bar. Bu filmde uruş diňe meýdanyna däl, içeride de bolýar. Her ahman bir zat ýitirýär. Emma olaryň näme gadanýanyny soňuna duýýarsyň. Film atmosferasy agyr, sazlary adam titrekýär. Her sahna in ýyza ýol ýok ýitirýär. Ol seniň duýgularyny jemleýär. Ýagny bu ýysan şukaýy umyt hemmes bir ýerde. Indi soraw ýöne koýdal. Ýeňiş galanmak üçin nämeden geçmäge taýýar bolar. Sebäbi bu diňe finallar, bu miras. Senem The Lord of the Kings 3 hökman we watchlistine goş. Princess Mononoke. Bu multfilm däl, bu tebigat bilen adam urşy. 1997-nji ýylda çykan IMDb ratingi 8,4 bolan bu multfilmi takminan çykdyjy $23 milyon. Rejissory Hayao Miyazaki. Film seni gözel tebigat bilen garşylýar. Emma şol gözelligiň aňarsynda gam we gahrymançylyk bar. Bu ýerde ak ýa-da gara ýok. Hemmeler öz hakykatna göre ýaşaýar. Adamlar we ruhlar öz ýerlerini gormagy ýaşaýarlar. Atmosfera ören güçlü. Her sahna bir duýgu döretýär. Bu film sana urşur kılmaýar. Ol sana sebäbini düşündirýär. Sen tebigat gorap adamlardan ýüze urardymmy? Ýa-da adam üçin dünýäni ýakardymmy? Eger sen bu sorawa jogabyň taýýar bolsa, bu multfilm görüňden soň seňem pikiriň ýitip biler. Princess Mononoke hökman we watchlistine goş. Bu filmler hemmesi başka dünýäde geçýär. Emma gurrun etken zatlary biziň dünýämiz. Güýç elimize düşeni näme eder? Boraksmy ýa ýol eder? Indi jogap senden. Sen haýsy tarapy saýlardyň? Komentarlarda jogaply. Videony halan bolsaň like basmagy we kanala abone bolmagy unutma. Komentarlarda öz pikiriňi ýazyp bilersiň. Täze videolar her hepden 5-nji güni Türkmenistan saýlaw bilen saat 20:00 kanalymdan görüp bilersiňiz. Indiki videolar üçin sag bolun.